Salamu aleyküm, iyildeşler, vatandaşlar, dostlar, doğanlar. Ýagdaýlaryňyz ýakşymy? Ýaňyja nemedip Rossiýa tarapdan bir habar okudum. Yekaterinburg diýen ýerinde 26 ýaşar bir türkmeni öldüripdirler ýene. Şöyle bir oturup siz hem pikir edip gördüňizmi? Men pikir ede bara hiç soňuna ýetip bilem ýok. Belkim siz bir maslahat berersiňiz de menem pikirimiň soňuna nokta goýaryn şonuň bilen. Näme üçin ýurt içinde türkmen ölýär, näme üçin ýurt daşynda türkmen ölýär? Her ädimde türkmen ölýär, türkmeniň 70 ýaşary ölýär, türkmeniň 7 ýaşary ölýär, türkmeniň 14 ýaşary ölýär. Näme üçin ölýär? Bular ajaly ýetip ölen ýok, bular öldürilýär, bilýäňizmi? Näme üçin öldürilýär? Meniň pikir etýänim bara şu ýolda bir adam gidip oturan bolsa, üstüne bir köprek gar ýagsa, gahar gelenem gidip türkmen öldürýär öýtýän. Men şu karara vardım bundan soň. Näme üçin türkmen öldürýärler bilýäňizmi? Türkmeniň ölümi arzan. Türkmeniň ölümine hiç anýaly sorag sowal ýok. Türme, hapis ýok. Pul çykarmaýan, doktora gidip diagnoz goýdurmaýan. Gaty arzan bizleriň ölümleri. Şonçalyk arzan, bizleriň ölümimiz şonçalyk golay. Ya öldürmek ya ölmek çok golay. Bizim türkmenlerde. Yok ildeşler, böyle gitse bolmaz. Ya hemmämiz bir bolup bara herekete geçmeli, ya da hemmämizin bir bolup ölmeli. Bundan ötesi yok. Bundan ötesi yok. İnha sentyabr ayında yine Türkmenistan'da tenis yarışı olacakmış. Siz bu Süleyman'ın nemesinden vakasından son şu tenise yarışmanı kim barar öýtýäňiz? Toka pat palkay bararlar. Mecbur. Eňsesinden ura elterler o yarışa. Ya oktyabr ayında velosiped yarışı varmış. O yarışa kim gider öýtýäňiz? Olaram bararlaram mecbur ederler. Meniň ejem bilen kakam meni iyi vermeýär o yarışa indi. Näme üçin bilýäňizmi? Men birinjiligi alsam, menem soňum Edil Süleymanyň soň ýaly bolar diýip. İyi vermeýärler menem. Näme deýin? Maňadan bara Allah'tan berilen bir yetenek var. Menem onu iýile görkezjek bolýan, menem onu türkmeniň adyny arşa göterjek bolýan. Näme üçin maňa ruhsat berilmeýär? Näme üçin men olarda ýeňişden öňe çyksam meni öldürmelisinler? Näme hakyňyz var? Sizin eliňizden zat gelmese, siz beceriksiz bolsaňyz näme deýin men? Arkadaşlar böyle bolmaz ha. Biz vara internette hele TikTok'a girýäs, TikTok'da näme etýäs bilýäňizmi? Bir munun ýaly video çekip goýýasdanin, soňam yorumlara bakýas. Kim näme yorum ýazdy? Birazajyk gıýşyk yorum yapsa bara, çık ýazdanin internette ağzımıza gelen hapa sözleri aýtýas. Ağzımıza geleni de aýtýas, gelmedigini de aýtýas. Bu dünyada hapa söz dini türkmenin ağzında TikTok'u tık ettiğin zaman şu taýda bil türkmen çıksa hökmanam birbirini sögünüp başlaya. Arkadaş, sen yorum istemesen, doğru düzgün yorum istemesen, yorumuň dogrusan bolar, gıýşygan bolar. Men aýtmadım hemmesi gowy yorum bolmaly diýip. Gowy yoruma sizin takadyňyz bolmasa goýmaň videony. Siz entek helem şatır diýäňiz, çokay diýäňiz, tat diýäňiz, mary diýäňiz, marruh diýäňiz. Gelin şoň hemmesi men näme diýjek bolýaňyz? Gepiňiz bolsa gelin de aýdyň maňa. Ýazyň ene şu yorumyň tekine. Ejem isleýäňizmi? Ejem ýok. Kakam isleýäňizmi? Kakamam ýok. Olar o dünýä göçüp giden. Dogan dolaşanyň bara dawna menden ýüz öwürdi. Hawa? Men ýetimek. Men çöksem elinden tutup kaldıracak yok. Beýtmeňe arkadaşlar, bolmaz Türkmen diýä. Türkmeniň adyny arşa kaldırmak yerine bizler näme de otýys? Yerin düýüne gazap gömüp otýys.
Birazcık pikirleneli, birazcık oturalı, düşüneli. Näme için bizim başımıza gelýär bu işler? Näme için? Men soňuna ýetip bilem ýok. Garaşan, hani siz näme diýip pikir berýäňiz maňa? Gaýrat edin.